Assalamu alaikum, hormatly vatandaşlar. Saparağa salamu alaikum. Wa alaikum Halmurad ağa näýli? Gowmusun? Aleyküm selam yaşlılar. Ha, Kemine salam. Halmurad köpden bäri görüşemiz. Kemine bilen uzaktan bäri biz efirde salamlaşamda ne? Halmurad sen nirelek gelip görüyorsun. Olmaz ada barpsın. Men geden yerlem aýdama saparağa. Edilen işleri var ortada. Öyle. Ona şuunki söhbetleşligimizde men pikir edýän şol halkymyzda şumar umumy jemgyýetde bar susupeslik düşünje barda. Hereketde de görünüp dur. Susupes halkymyzyň gorku var, ürkü var. Onun käbir kategoriýasyna adamlaryň başdan sowmalyk bar. Ay kimetse şolesin. Ya da ynamsızlyk bar. Ay indi bolmaz, ay onu gelmez. Ama ondan ýene de şol zatlaryň hemmejigi saparamen pikir edýän şol iki nesil, iki ýarym nesil arasynda dören boşluk bar. Hökümet olary öne bilim berdi, ne ilim berdi, ne işlemäge mümkinçilik berdi, ne daşar dünýäni görmäge, şu taýda gazanan tejribesini öwrenen zadyny gelip ýurtda ullanmagy mümkinçilik berdi. Şu zatlar ählisi bir topbok bolup durda, birini halk bir ýerde bir bök dönüp duran ýalyk. Ýalygam da bök dönüp durda. Indi işler aňyra gitmek üçin biz häzir şu kelebiň ujuny çöşlesak, şu taýdan başlasak, men gowurmy kadýany hökümeti wagtlaryny marty şu hökümetiň guruluşyna gelişdik. Döwletiň prioritetlerini aýdyp berip otyr, mailnamalar ýazylyp dur. Sizin bärde ýanky o taýda Türkiýede Ata Watan Gyzylarma dernegini döretdiňiz. O tak eýem adamlar gatnaşyp başlady çekeli urat bilen gatullykan üstünlük. Sonra sapara sen öz ýol başçylygyny ykdysady temalar, ýagdaýlar ýurdun içindäki ýer suw reformasy gidip dur. Bärde men bu parlament değişimi deputatlyk bolup bir kanuny nuktaý nazarda nähil döwlet düzeltmeli ol işler anyk. Ýuwaş-ýuwaşdan kelebiň uju çöşlenip durdy, ýöne bir bökdönçlik bar. Adamlarda bir bilmedim soňky döwürde seredip oturna. Şol ýa olar hökümetiň watan satan programasyny indi şolara dislike goýan adamlaryň sany 50 adama da ýetene. Başda şol görýän kış ýaz aýlaryna 150 adam, 250 adam aralygyna dislike goýulýar şu kanal. Indi adamlar şo tak bar dislike goýmaganda ýaltanyp başlady. Men indi şo zatlary görüp analiz edýän, şo zatlary görüp netije çykarýan, biziň halkymyzyň cehennemçiligini. Indi nädip bu zatlary biz ýola goýup biler, nädip adamlaryň aktivligini gazanyp biler. Sebäp diktatura gün-günden güýçlenip berdi ýurdun içinde. Biz bir zatlar edip halky öz hakyky üçin göreşe galdyrmaly. Bir zatlar edip şu diktaturadan diýinmeli. Muň ýollaryny gözläp ber, giýje güni ýöne halk bolmasa, halk hereket etmese biziň gözlemimiziň netijesi kändil boljak däli görünüp durdy sapara. Şu barada maslahat al, pikir alşdyk şu. Ýa Halmurad ýa-ni geň zat da biz revolüsýonam taýinlap ýörse onu analiz edýärse arasynda. Ne şu wagt ýa-ni aýdymçy gaçyp gitse hökümet ýok, ýerine goýulýar deme ýok. Näde hökümetde kelçek? Ne gaçdy diýdi şu wagt ýok. Ne ýertir hökümet gurmaly. Adam ýok. Ya hökümet gurmak üçin kän minglep adam gerek. Spesialist gerekdir. Ýöne sanel. Bu zatlary bilýän, düşünýän, o agaran teljerýän, o peýda getirjek liýakat diýär-de, ýa-ni düşünjeli nemeli. Ýöne şuny çendip menne daşyna içine de teredýän, daşyna da teredýän, o analiz edýän. İçinde de ýok, daşynda da ýok. Ýok. Birbirinden ýok. Ine Kurwan geldi erti, Kurwan uly gaçyp gitdi diýdi. Ştaýda hökümet kurjak bolup adam tanymy nemämiz, ýa kadyr nemämiz ýete nokta. Aba bolmagy mümkin ýatirler. Ýa-ni sen cehennem diýişiň galak bolmagy mümkin.
Ya biri ederdanin bir son gelir diyen yalak bolbo mümkün. Ola bir şuat granitse açılır açmalı bir çağalamız görecek, gidecek, nemedecek diye de. Türkmenistan'ın granitesi şuun açıldı. İçine gidecekten çok içindeki taşına çıkacağı katı kendir. Destelep kendir. Ne o yağdayım vardır. Onun üstüne bir yani yurttan çıkanımda 20-25 yıldan köprek vakit geçiptir de. Yani adamla bu dereceye yetenliğini yemedim yok. Yani Türkler edilen niye de suspetlik var padavlinde değil ya da. Bir giden cemiyetin adamları padavlin. Sen yanında gürleşip bilirler şey. Bolin yönü cıvı gelmeden suspet. Katı pes, yönü pesem derler. O bir yerini iyi işe saracak oradan var gürleşönünü hem görönünün neme diye de bunun neme diye. Çok yani gürlevimli nokta. Suspetlikten. O da böyle ullukan adamlar. Okulu bilimli. O kâbirlerden aşağı yurt okan. Şimdi şu at dernekten iyi işe salma nemelerim başlattan 4-5 adam iyi işe sallık. Yeni 4-5 tane o iş gözlenip bir talınacak. Yani bu yağdaylar ayrılınç. Bu halk ne bu dereceye tıktırlar. O bir tronok diye söylüyor. Bunlar troll yalan etmendirler. Ödüm ulu boşluk var. Yani şu 2,5 nesil göz görtülü görünüp durunda hatta. Bir demeğin içinde, demografiyanın içinde 2 nesilin 60-70% gailanta. Ne türlü yollar bilen, yokman neme değil, her türlü neme bilen gailanta bilirler. Ne türmeye düşüp, korkup ya da hüner alman ya da beyinlerini yıkalıp yani 20-25 yılın içinde adamın psikiyatri ütkiyer. Yani bolyatridağa bağlıdır adamın gelişmesi nemesi. Şu da ayaydın görünüp bu da. Hemen şu da atları analiz edeceğine. Yani şeyle artık inançlı yardımımız var. Yani tamam biz bu köprü adını yüzle idiyası. Halkın nemesini demet durmalı. Hakikat kat ağacı halmurat. Yönü şunu bilmeyen, şunu düşünmeyen o tayda meselen çözüp olası yok. Doğru. Şu tayda düyüplü reforma gerektiğine de düşünen adam. Parmak bilen bastan aymalı adam. O diktatura karşı da at diyen oluyorlar, o karşıdır oluyor o tayda. Problemin ne emediğini. O bir adamdan oluyorlar da yok. Belli değil. Cemiyet bozulup dur. Katı. Kıynansam ne yağda şeyle halmurat. Doğru hapara. Ben aydiyamızla radiylaşan benim şu yurdun içi bilen, taşı bilen, günü adamla bilen haberlaşıp dursa. Şimdi şu bir yılla monitoring tip aysa, şu adamın fikrini öğreniş diye aysa, adamın sosyal pesligim görünüp dur, geleceğine de umut yok. Bir umutsuz görülüşüyor adamla. Görülenle bir ınının akışı, başka durmuşun bolup bileceğini. Umut edip bilen oklar. Hayal edip bilen oklar. Çok gen var. Bir adamın hayali olmalı. Şu hayalini öldürüp bilirdi. Arzu hayali yok. Onun şu gününü, şu yağdayına kail bolup otuyor adamı. Erti akılıp şunu hükümet ne hemedeyin neyse de şolur. Yok deyip karşılık görkezmeyecek yağlık bolup durdu. Men gözüme. Sebep bizim dövrümüzdeki yigitlerim, bellerim yoksa para agını. Şol dövrüm vardı da bir
hak hukuku üçin göreşýän öz ardyny aýdyp bilýän adamlar kän gördüm de benim ýurda söken adam. Kän Halmurat o köpçüliğin öňüne çykyp bilen okdular adamlar. Şu demesi hamir maýasy bozuk. O tüýdi bozuk adamlar vardır. Yani öz işleyen sırdasyna gottu diýendir bolun ýöne köpüň içine girip bilýänlerdirler. O yani cemiyet attarga diýerdi. Yani ters sepýärdi. Toýda, üýşmelöňde zatda maskara diýerdiler. Doğru. Hani yaşları dinlep göreli kemini näme biler bu mesele boýunça. Enim senem öz pikirini aýt, seni görýärm şol dernekde gije günni azap çekip alada da oturan adamlaryň ýol başçylarynyň birinde. Sen näme gördüň? Näme diýip aýdyp biljek? Şu problemi bar. De Halmurada, Sapara. Indi şu cemiyette aslında şunun ýalyk bir neme var. Mehanizm deyin. Yani hareketler tolkun şeklinde bolýar, walna şeklinde bolýar. Şu gidip gelip durýar aslında. Şu wagt meselem az olak bolsa da ýatşan ýalyk görünse de aslında bu gezek mesele her bir adamın nemesine düşüpdür. Şonu gördüm ben. Her bir adamın aladası bolup bilipdir aslında şu Türkmenistan ütgemeli meselesi. Yani cemiyet şeklinde haçan olya bir nahil diysem yani bir meselem toy her gün bolanok toyun bolyan bir günü var hemmek şol gün var ya. Yani cemiyetteki bu hareketliğim şol gün bolmalı bir günü var onun ýene de. Mart aylarında çıkışyalı yeniden çıkacak bu. Bu gezek çıkanda has ulu şekilde çıkacak. Yani şu iki tolkunun arasında yani benim bellep geçeyim en esası bir vacip neme. Bir adam yani birey değil ya da buna individualın nemesine düşüptür. Düşüncesine. Yani düşünce derecesine düşüp biliptir. Tohum düşüpdür. Tohum düşüptür. O şu an mesela Türkmenistan'ın ütgemöğünü isleýärler ve nähil ütgemöğünem bilmeselerem yani şu bir talawy var. Doğru bilmese sözler bilen aýdyp bilmeselerem bir talawy var. Yani Halmuradaň o birinji soragyna men şunuň ýaly jogap berjekdim. Yani tolkun şeklinde bolýar, ýöne her tolkunyň arasynda da berkeýe yani puhtaýa nähil sözlerim aklıma gelen nokta. Yani güçlenýär. Her gezek güçlenende soňky tolkuna gelende, walda gelende has güçlü bir hem Tolkun ulolýar gitdigiçe diýen. Ulalýar hem täsiri artýar. Yani käbir nemeler ulansadan täsirli bolmak bilýär. Yani bu gezek täsiri artýar. Näçe diýilende her bir adamın düşüncesinde bu eýýem gömüli şekilde taýar bolan üçin bolacaktır. Ya indi susupeslik meselesine gelende ya hakikaten hem käbir misallar berjek hayran alarsınız. Yıllar ön bundan bir tanışım geldi. İşlemene geldi bu taýa İstanbul'a. Men bunu gezdirmeni alıp gittim. Ondan soň alışveriş merkezi ile yani shopping mall ya da ulu nemede näme diýilýär supermarket diýsem dogry bolmaýar, supermarket bolmaýar bular. Hem diýince alış hem söwda merkezleri bolýar da. Awayem. Awa şoňa alıp gittim ve şo taýda meselem näme aljak diýdi, jins aljak diýdi. Onu alıp bardım, şo taý giýip görüp deňep eger halamaýan bolsaň, göwnüňe yaramaýan bolsa çykaryp goýup gidiber diýip aýtdym şonu. Susupesliğinden diýip aýtjak da yani şonu etmäne çekindi, korktu. Ya şunu etsem menden zordan pulunu alarlar diýen ýalyk bir neme geldi. O bir dükanyň içine sokup bildim, ondan soňkulara girmedi. Ondan soň çykdyk yani bir ýarym saatdan durmadyk da. Yani şol Daşdöwrek Sreda söwda merkezi şonuň nemesine gitmedi. Nähil diýsem
öğrenşen durmuşuna den gelmedi. O näme diye yolun kırasında satılan yerler vardır, onu sapar abiler. Yolun kırasında arzandan Salıvalar da akar. o näme diýler ona, merdiven altında aslında edilen zatları köçe çıkarıp satýarlar. Şonuň ýaly yerlerden alıp öğrenipdirler. Mesela Türkmenistan'da şonuň ýaly yerlerden alınýar. Daşarda tozanly yer. O giyip görsen näme etjek diýe pulunu vermeli bolýan owa. Açsaň, o gutyny açsaň seniň boýnuňa galýar şo zat. Şansyňy gowy çyksa alýan da. Türkmenistanda şonuň ýalak bir söwda nemesi var, ahlagy var, düşünjesi var. Yani aslında bu östürmeyen bir endiktir. Östürmeyen bu hem satıcıyı östüren ok hem alıcıyı östüren ok. Yani şonu düşünen oklar. Yani bu iktisadi tarafına girecek değil men bunun. Yani indi bu adamın bir patron değil ya, başlık işveren ya da işveren bilen arasındaki ara gatnaşyp pikirlenip görün. Yani şol girip üstüne şol eyin başı deňep görüp bilmeyen adamın o işlen yerindäki işveren bilen arasındaky ara gatnaşyk. Yani boynu egik, aylygyny haçan berse, islese näýlisem işten kowýa, iň soňky aylygyny bermän bilýär. Ya o Her bir Türkmen başına gelendir bu. meseleler şu at çözüp berse. Gatyken. O meseleleri görüp görse iň acı tarapam her bir Türkmenin başına gelen zat bu. Yani şu zatlara, yani şu pulunu alıp bilmeyen, içeride kalan pulları hasaplasan, yani dünyanın pulu bolýar, milyonlar bolýar. Yani şu hakkı bu taýdadan şu yani Talap bilen ok. O şu demokratiýanyň beýleki Ýewropa bilen garşy deňeşdirende kan bir neme däl de, ýöne beýleki 3-nji dünýä ýurtlarynyň arasynda iň demokratiýanyň bary ýurtlaryndan birisi Türkiýedir. Biziz üçün şeyler. Ýöne şol hakam ulanyp bilen ok. Yani kimlik kart alýarlar. Kimlik kart alan wagty şol näme üçin berýär? Ýurt Türkiýe şu kimlik karty. Sen diýe Türkiýe gelipsiň diýe, sen şu Türkiýe bagly bundan soň şu berilen tarihler arasında. O sen islen şekilinde sana verilen hak hukukdan peýdalanyp bilýän diýmek manasyna gelýär. O indi şunun ýaly bir zat var. Azerbaýjanlaryň nemeleri var. Odalary sapara gürün berýär buna. Tücari odalar var. Tücari neme de. Adaklanky wadyr. Täjirçilik bileleşigi bolýar bu. O da demek o has güçlü manysyny berýär. Şu bileleşigiň has güçlü bir neme derejesindäki görnüşi. O tövde targow представительство diýen ýalak döwletiňki däl. Hususy ýa-da bir näçe paýlaryň bir meýdanyna gelip guran zady bolýar o. İş adamlar. Gazagystanyňky var, Azerbaýjanyňky var, ýeneden bir ýurdunky var, ýöne Türkmenleriň bir dernegi ýokdy. Bir dernegi ýokdy. Yani bir-birine kömek etmägini bilen ok manysy gelýär bundan. Yani olam nireden gelýär? Birinji susupeslikden gelýär. Ondan soň gorkaklykdan gelýär. Ona ynamsy bir-birine de ananan oklar. O gorkaklyk şol bir-birine ananan ok da şondan gelýär. Satar biken diýär-de, yani o taýda kim näme diýip satjak, onu bilemok da ýöne gorkaklyk var. Ýöne gorkaklygyň we susupesligem nemesi endik öğrenşipdir halk şoňa. Yani durmuşynyň bir parçasy bolupdyr. Yani bir kultura bolupdyr yani bizde. Medeniyet. Kultura diýilen söze gelişen ok aslında ol gylyk häsiýet ýöne milli häsiýet geçipdir. Milli häsiýet ýalak bolup milli häsiýet bolupdyr o. Milli häsiýet yani şu gylygyndan görüp milletine aýdyp bolýar da şo derejäge gelipdirler. Yani o döwür bitdi. O döwür indi gutardy. Bundan soň diňe kömek etmek. Biriniň işi ýokmy? Ýa-da işten çyksa ýene şunun ýaly bir neme var. Sözüm dowam etjek. İşten çyksa öýsüz galyp bilýär bir türkmen. Sebäbi
Galjak yeri işin içinde bolýar. İşine bağlı. Sen şo taýda işlesen galjak yerin bolýar. Yani işten çıkarılsa Halmuradağı pikir edip görün. Adam köçede galýar. Bugün uruşdu mesela iş yerinde. Son işten attılar. Bu adam hem işsiz hem öýsüz galýar. Ondan soň jaň edýärler bir-birine. Köpüsü şonu kömek etme nemesi yok. İslegi yok. Şonu köçede mi kaldı? Al getir öýüne, kömek et. Yani senin bir gün köçede kalmajagyň garantiyası var mı? Yok, bolmanyny biler, garantiyasy bolmanyny biler. Yani sen ona kömek etmeli. Sen hemmäňiz şu bir yurtdan geldiňiz. Iň soňunda aýlanyp ýönem şu ýurda barmaly bolýaňyz, indi barmaly bolup durursunuz şu wagt aslında. Yani gelecek yok. Şu ýagdaýlar gördüňiz, ol ýeme köçede galan oglalaryň mesela kömek etdik adetde oglallar ýüşüp baňyrda. Ine şolar ýaly ýagdaý her ýerde bolup biler. Hiç kimde Her ýerde däl, Halmurat bu splasno jurnaly. Yani Türkiye işe gelip soňuna çenli bir ýerde işleyen adam ýok. Her türlü ýagdaý var. Başlygy bilen oňşoň iş ýapylýar, ýa neme diýip adam işini täzelep durýar. Onuň neme keyfini çıkarıp bilen ok, nähile şert göretse de sebäbi işten aýrylan onu öýden aýrylýar da. O taýda diýýem gurugy ýamrynda, o dili gyýyska, o öýden howpasynda bolýar da. Hökümete minnen ak, ilçihanada kömek eden ak. Yok, birek edilen ok. Türkmeniň ýagdaýy ýanky şol 2,5 netiliň içindäki şonu ýetşen adamlar şular. Halmurat. Şo demedäki neme? Ýelbadadaky adamlar şular. Ýa bulara ne kömek etjek bolýasam bolýan gaty kynçylyk bilen. Elu diýen. Onuň üýüşüň diýer. Her türlü bahanalary var da. Korkujuk. Ya da şuň 2 gün işläp ýörer. Ertirden işsizden bolup bilýän. Onuň da Türkiýe ýa-ni bir bazı ykdysadyety bar ýerde, dünýede ödüm belli. Bazı ykdysadyet üçin hemme şertler vardır. Türkiýedäki bazı ykdysadyetdaky şertler köp ýerde ýokdur. Şo taýda ödüm ýa-ni bir iş adamsy bir dilawoy bir nemäň ba bolsa, şo taýda görkezip bolýar da. Yani iş gurnabam bolýar. O ödüm giň bazar kan Türkmen görýän näsin? Kemineden sonra ýektük biri army badır. Yani onun birek bilen etmeli. Ne Türkmenistan'da ne şular ýaly şert göredersin sen döwlet bolanyň bilen ol ýatan adama çörek berip bolýan nädir? O iş etmeli, iş yani çöreğini işlep kazanmalı. Diýilen bir düşünce vardır. Ýatwymelliyle düşünce yoktur. Şo taýda da yani öz ýurduňa baranda da birdat etmeli. Birdat öndürmeli. İş yer açmalı. Onu bir adam edip bilmede. Şoň üçin köp kişiň nemesini ne bizim Türkmenleriň düşünjesi gurlap oturýarsyňyz diýär-de edýän zatyňyz ýok diýip. Birdat etmeli bolany biz näme edip bermeli? Ağzına çörek çeýnep bermelimi? Näme etmeli? O iş adam eden oklar ýöne iklana garry balta aýt diýär-de. Şey diýerler-de. Siz başyňyzdan näme bolup geçýäni bir ilkulak düşünün, şonu düşünmeseňiz, o taýk baraňyzda da şonu alak neme. Neme däl. Onu birine bekleýän bolsaňyz, ol adam onu teň bilen deň bolmaz. Teň bilen deň bolmasa şo diktator özüňiz ýatadyňyz bolýar. O näme kemine de siz ýalag adam, Halmuradaga da siz ýalag adam. Siz ne borçly, ne bergili, ne artık nemesi var. O ertirem sen Halmuradaga bilen deň adam bolmaly. Halmuradaga kelletini orta goýmaly. Düşünýärmi?
Doğru. O giyce gündüz o alada siz olmalı. O siz hem şeyle olmalı. Olur yalak tebigatta bolyam kanalına ben bilmem ok bolun. Ay, ana görüp oturup bolyan dağıtları. Yani sol kemine enim aydiyata varna tolkun bolup gelle, birinci tolkun inen, ikinci gelle, güýçlenip barýa tolkun ýyzy. Yani o tolkunun karşısına da hükümetim ya özüm bilip bilmeyenlerim valnarez olup giriyor onu o tolkunu bölüp tuğunu o tolkunun son birinci oğuncak valiyada yalpak sıvı uğurluya duru veriyor. Biz bir kaldırıp başlayalım bir da hükmen bir kırasından yıkıp başlayalım. Ondan halka gerek mi kadıyla düşünce de orta çıkıyordu. Her sefer düğün tutyan ol yukarı nastroyka yetmeka yenin başı uzattım başlanıyor. Özüm birleşim dikkat ediyorlar hem efendim. Siyaset diyarı ol bir gün nedir polyam kadıydı. Düğünlerle bu o 30 yıl şunun için 30 yıl sonra da hemme dadı kurup yet bolana eğer halk şunu köpçülükten katnaşmı. Birinci ne düşünmese, ikinci ne katnaşmasa, onu iki adamın, 10 adamın ya 100 adamın edebilecek işi değil. Bolu bilse köşk ağdarlısı var, onun yerine de gelibilse yine de bir diktatör gelir. Halk katnaşmasa. Bolca olsa da eğer konstrüksiyon büyüğü tekrarlar yok etmese, kağıdadan şu devleti kurmasa, ol sen o kosmetik remont edenin bilen ol jaý düzelmýärdi sapara. Yo näme problemlerin badygyna düýplü problemler görenoklar o menta. Şoda. Bizim hemmesini aýdymyz ok. Hökümet olar pohun çykarýar aýdan zadymyň. Aýdanmyz etmän otýlar hany görýän we bolýan zatlar. 2 aýdan 3 aýdan soň biziň aýdanmyzy başga zady öwürüp şonu ýuwup ana halkyň aňyndan çykarýar. Görüp otyrsa edilýän işler. O iki tarafım. Awa. Orada täze know-how adaýsyn, onum ýene-de. Onun için bir topardat içimizde saklap otyrsa, barymyz eder, ýa-ni şu hökümet eder, ýa şoň planly bar. Ol her bir eden gepleşiňi ýa bir adamlar bilen bolan duşuňy ýa planlaşdyrýan zadyň aýdyp otursa, onu ol hökümete başla hiç adam gerek yok, mehemedem gerek yok, işlevim oturmalı, biz aýdyp oturjak boldy. Halkım şunu birazcık düşünmeli, akıl yetirmeli. Bana bir yazıptır, tapara ustaydaydı, dile geldi. Ben şu orgun, Türkmenistan'ın hükümeti bilen Orsiya Federasyası'nın arasında 2003. yıldaki niyazını bağlaşan şartnamada ratifikasiya edildi. Ayttım da ne hopun bardığını, ne karışmalı şu tayda halk ağa olsun, şu zatlardan haberli olsun nivay diyen, ben halk korktu nivay deme. Siz şu halkın hovunu bağdını yatırmak için aytmalarla kendiniz dip yazıptır bir. O yazıyan adam ya düşünmeyen yazıyor ya da mehemen işgari olmalı yatan yerine maglumat almak için. O nahilmen halka aytmayın üstüne avanayan hop baradı. Onu aytmacak olsak onu biz kim? Küşgarlığa çağırmak bizim borcumuz da. Halk biren korumasa, biren ayap saklanmasa ertihana näme bolacak? Şeydip düştük şu günü, men şonu aytjak boldum. O Halmura da menim edil şol nemeni sorajaktım aslında. Sonra? Yani sorajaktım diyelim neme değil de täzeden şonu halka kıyskaça bir şekilde şu hopun nähili bolup biljegini. Köpüsü görmendir ya az düşünendir. O zady taryhyny bilen ok da halk. Men aýdyp beren kıyskaçyga ruhsat bersen 2 minutda düşünüp beren. 2003. ýylda aprel aýynyň 10-uny şuňky ýalýadymdy. Saparmurat Niyaz Aşgabatdan Moskwa gelýär, Putinle şertname baglaşmak. Meni aýamada şol Vnukovda aeroportda 2 sagada olay saklaýar aeroportun jaýyny. Diýmek şolaryň ýörüte gullukları bilen birleşik geçiripdirler da gassap. Gassap diýen men soňra oň ýüzüni gördüm da şol şertname baglaşanlaryny ýüzü gara der, kekeşläp gürläp dur, el aýagy titräp dur. 25 ýyllyk gaz kontrakta gol çöktü şu taýda niýe? Putin meniki. Ondan soň şol 2 grazdarlyk hukuk ýatyrylýar. Şoň esasynda da onu şol 25 ýylda 300 milliard kubmetr gazy Türkmenistana belli bir narxda Orsiýada belli bir narxdan satmak barady. Şertname gol çöktü. Ondan soň şol iki devletin arasındaki edilmeli katnaşıklar var yani kontrabanda deydi. Narkotik cisimlerinin kaçakçılığı deydi.
ondan şol anti terrorçılık deydi. Bir kanun yani şol vidası yaşamak ýalyga olur ki oppozisiýa garşylygyna gönükdirler. Tekrarlar okumalla o zatla hemmeje. Hawa. Ine şu zatları Niyaz ikisi ölçektilerde soň bunun güýjü kanuny güýjüne girmek üçin şu kanuny iki döwletin parlamenti ikrar etmeli, ýani ratifikasiýa etmeli. Niyaz Türkmenistana gitdi, ol kağıdını koyuverdi, golum çekenat, sonra Ortaýada da gelenat, 6-njy ýylda onu ýok etdiler. Ortaýadan dowmasam, olar gol çekmänsen, ratifikatsiýa etmänsen bilerim etmedi. Ýöne näme üçin şu ýylyň 20-nji oktýabryny ilki Ortaýadan döwlet dumasyny ratifikatsiýa etdi. 3 gün sonra 24-nji oktýabrda Türkmenistanyň mejlisi şonu ratifikatsiýa etdi. Men şonu aýdyp berdim, şu ratifikatsiýa aňyrsynda näme bähwit bar Türkmen tarapyny. Diňe gelip şu Mahkemaň işgärler Ortaýada Türkmenistanyň grażdanlarynyň agzyny ýytkamaly gulagyny eýmetmeli. Kim bar şol rewolýusiýon meýilli adamlar ýa halkyny döwletini peýda etsin. Bir nesil ýetişdi de o taýda da okap bilim alan ýa tejribe alan adamlar. Şolary bilmek, şolary ýönemek üçin gorçakdy Türkmen tarapy. Başga ona bähwit ýokdy. Ortaýa tarapyna da Türkmenistana girip ene şol serhetde sizin goraňyz pes, terýek gaçakçylyk bar, biz içine goşun saljak diýse de hakkı var da, bölüklerin operativni grup ýa olby. Ene terrorçylyk diýip yglan edilen adamlar o taýdan ýygnap bilýärler Ortaýadyň territoriýasyny. Şonu aýdyndy. Ene gol çekilen şertnama aňyrsynda şular ýalpy puzurluk ýaty. O taýda ne Türkmen halkyna, ne Türkmen döwletine, ne de Ortaýadyň halkyna ýa döwletine peýda ýok. O taýda diňe şol hökümetleriň arasynda gurleşip şolary ılalaşyga getirdiler. Deme Halmurat benim şunu ýoga ýetireýin, şol 2003-nji ýylda näme üçin Moskwa gitdi? Viyana'da Moskovski mehanizm kabul edildi. Hawa. Şunu näme gorkusyna gitdi o taýyk bol. O Moskovski mehanizm diýmek ýanky Türkmenistanyň içine Ýewropa Birligi goşun salyp bilýär. Men bara gurulmaň içine işlemişim. Şol kabul edilen soň Moskwa neme diýdi? On şo taýda sakladanlarym demedenem 25 ýyllyk gazyň nemesine de gol çekýär şo taýda. Hawa. O gorkusy ne diýär, başga neme däl. Şu atky nemede de ýanky siýasy konjunktura üýtgäpdi da. Hawa. O ýanky arka demetmeler ödünü. Türkiýe gelen ok. O tarapy diýdi. Ya Gazakstana baran ok. Ya Özbekistana baran ok. Ortaýa Irana baran ok. Onda biz şu çekilen golun ýa-da Orsaýda barmagyň ýalňyşlygyny aýdýas ýani halka dälmi ýani şu? Onda şonuň ýaly bolýardy. Ýalňyş ýani düýünden ýa men özüm düşünüp durum da ýöne halk düşünmändir köp nemeleri. Menem okudum. Halmuradaň videosynyň altyndaky nemeleri, kommentariýalary. Ýa edil näme zäde Orsaýda ýurduň içine sokmak. Öňem sokulany yetmedik ýaly. Öňem bize şu iýip durdular kanymyzy sorup. Indi bunun üstüne hasan beter nemetjek bolýar. Olam öz guyrugyny nemetmek üçin. Yani Siriyan nemesi formatı. Siriyan giren olsa, Siriyan'ı Ortaýada Siriya çağırdı diýilýär da. Bu da şol kanuny esas. Ol o taýda on bir taraplygy, garaşdyrlygy, ol hiç ol kağıt ýazdyna gaýta şertname bardy iki döwletiň arasynda. Ondan döwlet çağırdy diýär. Ýa-ni Türkmen hökümetem şoňa esaslanyp biz Ortaýada çağırdyk diýär. Ne ýa oýunlar şeýdi oýunlar ýa. Düýünden garşy hiç ýyl Orsaýat gelmeli däl. Hakkam yok. Bize değişler hem yok olurum. Düğünden. Değişik olanı ne aylak olyanın en neticede görküde otuyor. Hiç sade dengelen yok. Medeniyetsizlik.
ahlaksızlık, gariplik, kulçuluk neticesi orsaydım. Uzak dursunlar diyesen. Yo, eger de ştaýda halka goýun aýtmaly ýeri geldi. Eger de Orsiýadyň hökümeti şu iki diktator gollamadyk bolsa biz bir döwür Türkmenistan düzederdigen başga durmuşda halkymyz ýaşardy. Her bir işin içinde şolar böwet bolupdy. Ýurdun daşyna çykan oppozisiýa Orsiýetde ýydarlap tutup basyp käbirini ýok etdiler, käbirlerini gaçyp gider ýaletdiler, Orsiýadan taşlap gider ýaletdiler. Ine şoň üçin olar oppozisiýasyny ýok etdi, Türkmenler. İnnen şol gaz nirağı diye, nevit nirağı diye hiç kim bilinmedi. Hiç kim hasabat, hiç kim berena. Olur şolar ýalyk, ine halkyň üstüne el gamçyl oturur, ine öz halkyny satyp oturur, haramzadalar. Niyazym şeýledi, behäzir kim şolar ýaly oýna. Yani halk Almurat turwan üstüne otur, nevti, gazy hemme zady var. Ol himetin ağatına yankı gazy gaýtadan işlemek, neft gaýtadan işlemek zawutlaryny milliardlap investit edildi. Han olaň önümi? Han ýok. Ya himetin ağatına nälik investitler edildi. Tekstiler. Halk näme üçin aç? Näme üçin 60% uruş bolan ýerde 60% çykan ok Almurat. Ödüm galan 40%'nin çöreğini verip bilen oklar. Hakiki. Şu daşına çıkan 60%'i puli verip şolary taklaýarlar. O özetini özü nidir ya da halkı? Yerin aşağınak, yerin üstünak, ahli baylığı mene yerine sırsa botu, kim aldı, kime sattı, nire gitti, muhut verdi mi? Almurat 60% diýilýän 2,5 milyon halk bolýar. Onu yönü içine getirecek bolsaň näçe aylık transportun nemesi var. Samolyot bilen sanaýyn. Bir samolyotda iň ulu samolyotları 360 adam tygyýar. Köpüsine o da ýok. 250 näçe. Getirmeýärim ol. Näme üçin getirsin kelle? Yok. O şu yol açılma meselesi var yani halk. Yol açılanına da daşap ýurdun içine saljak bolonda da diýen dünýäň nemesi gerek de. Bir aýda 2 aýda 5 aýda demediljek neme de derler. O açılanda da şonuň ýaly ýöne açylmaýaram. Bundan soň arkaýyn bolun. Halk o ýanan halk içine sokmak diktatorun yani edip biljegi iň uly ýalňyşlardan biri bolar. O açda beýlekler hem çykmaly. Ya açda beýlekler hem çykýar. Ha. Açda olar hem çykýar. Ýa-da ýurdun içine açlyk, genosit gidip bu halk gyrlyp dur. Hani näme üçin şu neçeli boyun alynak ya aýdanak näçe adamyň koronavirusdan ölýän. Ol adam hiç tat bular üçin Almurat, adam hiç tat deme der. Bular başka paralelli ýaşap ýören adamlar. Adamlar näme üçin çykýar? Ýaşar ýalak däl, işler ýalak däl. Şoň üçin hiç şert ýok, ýaşar ýalak şert ýok. İşler ýalak şert ýok. Sen bir adama 20 milisiýany hädip eklejeksin, iş adamsa. Olar da döndürür ama. Ha? Doğru. Onu gözüňem türmeden açılmaly denk. İş adamı bolsun. 90% garantir onda. Yani bundaki ýaşyňa dolanyň öň boýuny kamat çağırýatda edil şolar ýalak bolan kuçur. İşin yerine oturanyny beýlek gitmeli. O adamlar ýan beýne edip ayağa galyp uğrayança hiç tat degen diýene. O senden bir paýýarlar tagyp bilsin. Ba goýun ýalydyp danaň şart ähli beýnesini elinden alýarlar. Özüne mana türmeden çykyr. Yani şoň üçin iş adamlar hemmesi çykar. Onun şu milisiýelerini işledip, öndürdüp ýaşa bersinler. Şeýle bolýar da. Onun planlary şo bolmagy mümkin. Bizim ýagdaýymyz ýanky nistandart ödüm köp kişi düşünürüm olanok. Şun içki nemesini bilmesen ol ýanky türk arkadaşlarymyz nähile geň görýär.
O ömrümde Emine görmedim bilýändir. ya. Ömrümde bunun ýalyk bir ne jemgyýet gördüm diye. O ne de neme gördüm diye. Millet Ya düşünce, en esasen şu düşünce neme diye hayran alýarlar. Yani gaty kyn düşündürmek. Şunu ýaly. Ýaşullar şu taýda bir nemem bar, aýtjak bildirişim bar. Şu çağalar bağı hakynda. Bunu öňümüzdäki nemede, öňümüzdäki ýylyň başlarında açma planlaýas. 21-nji ýyly. Hawa 21-nji ýylda. Ve Ýewropa, İstanbul'un Ýewropa tarapyndan neresi bolýar? Awjylar bilen Beýlikdüzü taraplarından açma planlaýas. Ýa şo taýda köp ýaşaýar diýip bilýäs. Asya tarapyndan hem soňky tarihlarda. Yani bize şu taýda gerek olan zat 2 bilen 6 yaş arasında neme gerek? Çağalı maşgalalar hökmen suratda jaňysyn, aşağıda telefon nomerler bolar gerekli adamlarımızın. Hökmen suratda jaň edip aýtsynlar, biz san tutalysy, sana göre yer tutulacak ve nerede yerleşen olsa şu yerleşen yerlerine yakın bir şekilde edilecek. Nesip olsa. Bu nemedir yani? Hem arzan olur hem şu şekilde 12 saatlik olur. Mesela bir ene işe gidiyor gündüz. Çağlarını, şu çağlar bağını koyup gidiyor. Hem şu taýda bilim berilýär. Bilim berilenden soňra öz nemesi bolýar. Bakıcısı bolýar. 12 saata neme edilýär de doldurulýar şol. Enekeleri boljak, hem terbiýeçileri boljak. Hawa. Gatry boldy. Şonuň ýaly planymyz bar. Bu hökmen suratda siz buňa eger çağaňyz ýok bolsa, çağam ýok diýip çekilmeli däl. Çağasy bolanlara kömek üçinem derneğimizin hasabyna neme iýerip bilersiňiz, kömek. Şol neme guruljak zat derneğiň hasabyndan guruljak diýenim. Kreyne tutulacak. Soň molimler var. Molimlerimiz bar. Onu gürleşdik. İçinde ulanacak zatlar hem var. Nesip bolsa tez wagtdan şol müdir bilen bir premay efir planlaýas. Öňümüzdäki ýakyn wagtda. O size hem düşündirer hem görürsüňiz. Ve en esasen Türkmen çağalary üçin bir dizayn olacak. Çağalar bağı. Türkmen çağalaryny yetiştirmek, yani neme Türkiye'deki okullara taýarlamak, şoňa benzeş nemeleri boljak. Missiýasy boljak. Şonu aýdyp geçen diýdim. Ondan soň bir watandaşymız şunu sowgat edipdir. Poçtadan geldi bana. Sağ olsun, kim uğradan olsam adyny bilem okýany. Soň ýene-de bir bildiriş nemedeli kemine. Ýa-ni dernek bolanda da öz etini özü gowurmalylar. Şoň üçin şu gapdalyndan hem bir tücari, ýani biznes nemelerini hem açalýar. Ol aşağı adam şahsiýet öz adyny açar, öz nemesi bolar, ýöne dernek ýuridik kömek berer, gerek bolsa pikir kömegini berer. Sizem bir iş eýeti bolsaňyz, onuň öz iýleşleňe iş ýeri bor. Hemme taraplaryň iki tarapa da hem halka peýdaly bor. Türkmenem şular ýalak iş etmänem öwrenmeli elmde, ama biriniň hyzmatynda gelip görmeliligine düdügün ýokdur. Yani o iş etme hyýally, pikirli ýigitler baý bolsa, bernege barıp gürleşmeli, nemetmeli, biz elmiden gelen kömegi eder, hemme zat edip bilemzok, ýöne elmiden gelýän zady. Onuň hemme zat iş bilen, rahmet bilen bolýandyr. Soň daşyna da eýem bir topar adam işer, her iş ýeri şonuň alakdyr. O käbir gow beýinsi deýler bolsa zynjyr bolup gider. Adam sany hasam köp iş ýeri açylyp bilinler. Şolar ýalagan pikirimiz bar, adamlar biraz aktiv bolun. O
mümkünçülük var. Ne onun her kim bir goşup edilýändir. O biri borçlu olup edýänlerdir. O şudatlary bir köpçülük bu hem döwlet edaratçylygyna demokratiýa bolanyny döwlete garaşsyz jemgyýetler dernek diýmek döwlete garaşsyz jemgyýetdir. Bu öz etini özü nemetmelidir şey. Bizde yol görkezjeklerimiz var, yani içinde yuridik yani hukuk nemetinden gollaw berjeklerimiz var, o dili sözü geçýän ýigitlerimiz var, açyp bilýän gaplarymız var. Şu zatlardan peýdalanyp bir iş ýeri açyldy. Gowum kan diýende. O gowy olur sapara nemede hukuk taýdan we yer tapma belediýeler bilen gürleşme yani bilýäňiz bu taýda belediýeler seredýändir ýa-da kaymakamlyk diýile. O taýlardan gitmäne şu wagt dernek bolup gidip talap etmäne ýa-da kömek soramany güýjümiz bar, hakymyz bar. Onu ul bağdanın içine girmeli de bu tecrübeli adamlar var. Hava. Bilgimiz var. Ondan soň çevremiz var diýenler. Ýene bir zat bardy, stipendiýa üçin indi nemeler yerler doldy. Bundan soň yeniden bir gezek stipendiýa alşama meňzeş bir zat çyksa habar bererse ýani vatandaşlarymız bundan soň jam etmesinler stipendiýa barada. Bir soň habar açarlar. Yerler doldy. Evet. Ýema menden bir haýyş bar. Kemine inim sol açyljak çağırar bağı var. Şu taýda çağırjak mollumlaryň içinde hökmen türkmen dili, türkmen edebiýatyny bilýän adam gerek. Türkmen bolýar mollumlaryň vatanymyzdan daşda ýerleşen soň ene dilini hökmen bilmek zerur diýip hasap edýän. Her ki döwletiň dilini öwrenmeli, bilmeli ýaşaýan döwletlerimiň o barada gurrunly ýokany sapara kimden şwed bolup doglandy ýöne şunyň dilini bilmek. Ýöne ene dilini bilmek hökmen zerur diýip hasap edýän. Zerur. O wagtda öz ene dilini şol çağırar şol taýda. Ol bir ikinciden ondan şol ýanky saparaň aýdýan ýemesi bar. İşe uğra adamların yani bir nesede çekilmeleri var. Şu taýda işlep beren Türkmenlerden var. İş ýürütip berenlerinden bilýän iki başga döwletlerde bar. Olaryň gelip goşulyşyp kömek edip bererler. Men onu ýan etjeklerine de ýöne bir şu işlerin ýola goýulmagy gerek. Assa ýuwaşdan howlukman. Bu tutýan tutumlaryň haýyrly uğurlu bolsun kemine enem köwrü köp bolsun. Sapara da edýän zähmetiň üçin Taňry ýarkatyna edýän mene gatlyşylamak kan ol işleri. Men birinjiden türkmen dilini bilemem. Iki düşünýän ýerim bar, o bilenem dolymyň situasiýany düşünüp bilemek bolup gepleşiklerinde ýa-da hatda beýlekde. Şonuň üçin öz aramyzda gurleşmede şu zatlary düşünýänsem şu taýda halka da ýürlenýär watandaşlar inni ana şu taýda dernek gurulmaly. Size bir kakara gapy kabul eder yer bar da şol halkynky sizinki şol hiç kimki däl başga. Barın oturun gurleşin derdiňizi paýlaşyň problemaňyz bar bolsa aýdyn çözgüsiz galmaz ýyl bolup hemme zady ýeňse bor. Yekelikde näme o taýda problemam bar diýip öýüň içine koturmagam gerekken. Maňa kan şolary arz edýän adamlarym. Men olardan haýyş edýän, hana bar dernegiň sotak bar vatandaşlar. Ýene bir gezek gaýtylýan dernek sizinki ýerli ýerden gorlasaňyz bitmejek iş bolmaz. Hormatly vatandaşlar. Gelin hani el berip ýuwaşlyk bilen birek ynam edip işleşip başlasak, ondan o ýurduň içindäki diktatora da gezek geler. Bu ýollar ýapyp, başga ýollar gözlenip dur, başga çareler seredirip dur, haýsy gawat geldi, ýöne halkyň taýýar bolmagy gerek. Taparaga ýana aýtdy, ýurduň içinde şol erti ölüp ýatanmady, oşoň ornuna goýmagy bizde taýýar hökümet ýok şu. Sep otar, müňlerçe der, 10 müňlerçe kadr gerek. Bizde de baştan korrupsiýa aşağı. Biri para berýär, beýleki para lenäd, şuny ortadan aýyrmady. Biz halk bolşy meselelerini çözmeli mümkin wagtda.
Men şonu aýtjak boldum. Onu näme şuurlukça başga aýtjak zadymy ýok bolsa, ýa-da para bir zatlar aýtjak. Yok, Almurat, senden soň sözüm bolmaz. Bolýa. Kemine enim Taňry ýapkasyn şeýdip çagyryp durum, menem wagtlar gelerim, wagt tapsam, saglyklykda görüşedik, sag oturuň watandaşlar. Sag bolun, Sag ol. sag bol. Seni Sağ olun. saglyklykda görüşelim.